Awalky jelese mesaili zekatdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğullarımız fezai mecaziden ve hakikiden zekatın hakkında ken meseleler soruyorlar. Otam bir muddat şol zekatyň mesaillerini ýatdaş etdim, ta ki Allah Taala towfyk berse diýip bir ýagşy niýet ýüregimde bardy ki şu mesailiň hakynda bir mejmua gürrüň berilip goýulsa ki haýsy bir musulman doganym şu mesailiň hakynda bir agah bolmaklygyny islese, ylymyň eýesi bolmaklygyny islese, bir bilimiň eýesi bolmaklygyny islese, şu bölek gürrüň gulak asa diýip-de şoňa şony tabşyrar ýalak, ýa şoňa şony iberer ýalak. Osam şol zekatyň mesaili boýunça bir ýigrimden eýräk dagy sorag Öz öwümde şony ýazyp goýdum. Jawan musulman doganlarymyzyň beter höwäsi bar. Ki, Hafyz ýörme sen sorag-jogap goýýarsyň diýýä, soragdy özüň etýäň, jogapdy özüň berýäň diýýä. Biz ýüregimiz islegi bar diýýä ki, biz joft bolaýly diýýärler. Geleýli diýýä, bizde ýöni ru-der-ru sorag edeýli, jogap et, jogapdy indi şo suratynda berseň diýýä. Inşallah musulman doganlarym o-da bolar öwde. O döwde inşallah taala Bernamaň içinde, programyň içinde elhamdülillah bar. Emma bidun ez mukaddeme indi çünki berilmeli gürrüňde beter kän gürrüň, mowzudaki muşahhas bir gürrüň. Baraýly şi esli şi mesaili üşru zekatyň hakynda. Awalky sorag şi üşru bilen zekatyň näme farky bar? Üşür bilen zekatyň näme parhy bar? Üşür diýip musulman doganlarym ýerden çykýan zatdan berilýär, şoňa üşür diýilýär. Indi ýerden haýsy bir zat çyksyn-da, gawun bolsun, garpyz bolsun, bag bolsun, bakja bolsun, ha, arpa bolsun, bugdaý bolsun, haýsy bir zady ki sen Ýer ekýärsiň we ýer ekmeklik bilen-de sen eger düme eken bolsaň, ýylyň köpüsi ýa-da düme geçen bolsa, oňa näme etýärler? Ondan bir berýärler. Ýok, suwly bolan bolsa, ýylyň köpüsi, ýagny şu mähsulyň hemme alty aý mähsulyň içinde şoň köpüsi suw bilen geçen bolsa, oňa näme? Ýigrimiden bir berýärler. Oňa üşür diýilýär-de. Emma zekat diýýärler näme? Zekat bir puluň gürrüňi, puldan berilmeli bir garyplaryň haky bar. Ohm, zekat diýerler, gyzyldan bir bermeli hak ba. Nogra, kümüşke gadym zamanda kämişik, şondan bir garyplaň bir haky ba. Mal-gara, goýun, guzy, ha, sygyr, düýe, şu zatlardan berilýän zatla garyplaň bir haky ba. Şol haklary ödemeklige bulara näme diýerler? Zekat diýerler. Pesinde sadaja gürrüň şu boldy. Üşür bilen zekatyň näme parhy bar? Üşür diýerler ýerden çykýan zatdan berilýär. Şoňa üşür diýilýär. We zekat diýerler, ýaňky mal-garaň gürrüňi, gyzyl-kümşüň gürrüňi ýa-da nagt puluň gürrüňi. Ondan näme garyplaryň haky diýip berilýän bolsa, şoňa näme diýerler? Zekat diýerler. Bu boldy owalky soragyň jogaby. Ikilenjiden-de ähmiýeti nagadar. Şu günde ýaňy laýw başlamamdan öňçä-de bir musulman doganymyz deň bolup, Ahun aga şi zekat diýilýän gürrüň ýöne bärde pygamberimiziň bir aýdan gürrüňmi Ýa ýa aňyrda bir Kuranda barmy gürrüň diýýär. Musulman doganlarym umumy suratynda Kuranda Allah teberek we taala her ýerde namaz okymaly diýipdir. Umumy suratynda zekat da şoň gapdalyndan getiripdir. We aqimus salate we atuz zekate gelýär. Namaz dogry suratynda ýerine ýetiriň we zekat beriň diýýär Hudaý. Umumy suratynda Allah teberek we taala Kuranda namaz bilen zekaty bir getiripdir. Ozam şu namaz bilen zekatyň köpden köp bile gelildigi derekli ulamalar bir düzgün çykarypdyrlar. Haýsy bir adam eken namaz okysa, namaz okysa, ýöne zekat bermese, okaýan namazy kabul bolmaýar diýip. We haýsy bir adam eken zekat berýär, maly gezek galsa sahy, sahawat edip gezip ýör. Emma Zekatdan bolsaň artykmaç beräýýär garyplara. Emma namaz okymaýar. Onuň hem zekaty-da kabul bolmaýar, nefil sadakasy-da kabul bolmaýar diýýär musulman dogan. Ýagny şejere bir möhüm zat zekat diýýärleri. We şu zekaty bermesizlik, üşüri bermesizlik bu näme? Sadaja gürrüň. Garybyň hakyny iýip gezmeklik şu ýer. Garybyň malyny, garybyň hakyny, garybyň bölegini ki Hudaý tebarek we taala Meni seniň malymyzda şony garybyň haky edip goýupdyr. Şony öz malymyza goşsak, bu näme etýär? Seň külli malyň şu durşuna haram etýär ýaly. Sen hamana bir milliard puluň bar, 500 million puluň bar, şondan bir garybyň bir haky bar. Şu garybyň hakyny bermeseň, näme etýär? Şu durşun, şu malyň şu durşun haram etýär ýaly. Otam wagtyky bir adam haram iýip gelse şporum, ýa haýsy bir suratyny fark etmeýär. Haram iýip gelse bir adam we haram iýmek näme günah kebire. Haýsy bir adam ne tenha bu haram, günah kebirleri murtekep bolup gelse, äp-äşgär şerigat boýunça etmeli diýen edip gelse, ulamalaryň aýdan gürrüňi şi, şol adam ahyr demde bi-iman gitýär diýip. Haram edip gezmeklik, Üşür-zekat garyplaryň hakyny bermän gezmeklik, üşür-zekatsyz şu dünýeden gitmeklik adamzadyň ahyr deminde, şol ahyrda Hezreti Yza aleyhisselam aňyrdan geljek-de, Iblis, şeýtan-da gapdalyndan geljek. Şu adamyňa şonda imanyň wujudyndan çykyp-da, iman senden selp bolup-da, imansyz gitmekligiňe sebäp bolýar diýip. Otam şu taýdan muň ähmiýeti Allah Tagalanyň ýanynda şerigaty yslamda beter bir güýçli zat. Hatda hadysda gelýär, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, haýsy bir malike heläk bolsa, sen malahym derýadadyr, düzdedir, dagdadyr, dümendir, haýsy biriň goýny heläk bolupdyr diýip eşitseň, sygry heläk bolupdyr diýip eşitseň, tejaret maly heläk bolupdyr diýip eşitseň, haýsy bir zat heläk boldy diýip eşitseň, Resulullah aleyhi ve sellem näme diýýär? Sen şol şo malyň diýýär, zekaty berlenlerdir. Zekat bermeslik ýagny saňa şu dünýede başyňa bela getirjek. Ahyr demde üşür zekat bermeslik adam zady bi iman gitmeklige sebäp boljak. O dünýede Hudaý saklasyn, ýagny gabra baraňda, gabra baraňda Hudaý saklasyn mahsus bir ýylan adamzada musallat edipdi bara ta kyýamat çenli adamzat çakyp durjak. Ertir kyýamat güni şi ýygnan mallaň, zatlaň, puluň üçünji ýyl gyzyldan, kümüşden haýsy bir zatdan Ot edip, immanyňa ýabşyrjak diýýär, Hudaý saklasyn. Onsoň şu taýda muň ähmiýeti şerigat boýunça beter göňde ýaly. Hop indi gürrüňimizi öňe süreli. Üçlenji sorag şi, zekaty kim bermeli? Kim zekat bermeli? Aýa her bir mygdar malyň bolsa, şondan zekat bermeklik gerekmi ýa gerek däl? Musulman doganlarym dykgat ediň öze, hemçinan ki namaz her bir adama buýruk däl. Namaz buýrugy boljak bolsa, şerigat boýunça bir ýetmeli ýaşyň bar. Arada-da her bir adama buýruk däl. Arada saňa buýruk bolup düşjek bolsa bir ýetmeli ýaşyň bar. Barmaly barahym bir düzgüniň bar. Haç-da her bir adama farz däl. Sen haç farza gitjek bolsaň bir şeraýat bar. Bir ýagdaýlara barmaly da bir adam boýnuna barak näme etsin? Şol ýagny haç farz bolsun. Şoňa meňzeş musulman doganlarym Haýsy bir adam eger üşür berjek bolsa, hatda biziň gürrüň zekatyň gürrüňinde, şo üşüre barakam şo ýerden çykýar-da. Ýerden çykandan soňra sen mana garyp, sen maňa garyp bolup ýer ekipdirsiň-da. Ýoksuz bolup öz barja ýeriňi ekipdirsiň. Şonda näme çyksa, düme bolsa ondan bir, suwulda bolsa ýigrimiden birini berýärsiň. Ol gürrüň aýra gürrüň, oň gürrüňi ýeňiljek gürrüň. Emma zekat Her bir adam zekat bermeli diýen gürrüň ýok. Her bir zenana zekat bermeli diýen gürrüň ýok. Belki bir barmaly endaza bar, barmaly het bar, şoňa barsaň sen manahym näme etýärsiň bilýäňmi? Zekat bermeli bolýarsyň. Endazasy nägadar bilýäňmi? Endazasy 20 mysgal gyzyl. Gyzylyň mysgaly Her ýylça fark etýär hamana. Şu ýylda indi hamana biziň öz Iranymyzda 20 mysgal gyzyl 87 geremden-de eýräk bolýar. 88 däl ýagny. 87 geremde 6 diýlipdir-da. 87 gerem şol aňry ýandaky şo mukdar geremli bir adam gyzyly bar bolsa, ýa-da gyzyly bar, kümşi bar, ýygnan puly bar, şo 20 mysgal gyzylyň gyýmatyna barjak bolsa, şol adama zekat bermeli diýip aýdylýar. Düşündirip bildim aýdýan zadymy? Hamana özi mysal duraýly-da, bir musulman doganymyz dükany bar. Dükany bar. Hop, dükanda näçe sermaýa bar? Dükanda hamana 70 million sermaýa bar. 20 mysgal gyzylyň malyň eýesi bolmaly diýdik-dä biz. 20 mysgal gyzylyň malyň eýesi bolmasaň, zekat bermek gerek ýa. Hop, 20 mysgal näme mukdar pul bolýar? Şeýle hesap etdiler, 90 million diýip. Bir musulman doganymyz dükany bar hamana. Haýsy bir dükan bolsun, mobil furuşy bolsun, fark etmeýär. Lawazym tehrir bolsun, ýazgy, ýazgyň zatlary bolsun. Şoňa meňzeş bar hem gawun-garpyz satýan bolsun, miwe satýan bolsun. Şoňa meňzeş bar hem harba furuş iýer-içer satýan bolsun. Otam bi şu öz içine goýan sermaýasy bar-da, şu sermaýasyny üýşüreňde, algysyny üstüne geleňde, bergisini içinden çykaraňda, tamam satjak diýip goýan üýşüreňde, başdan aýak kemesi 70 million bolýar. 80 million bolýar. 90 milliona barmasa, oňa zekat bermek gerek däl diýýär. Pes onda şu soragyň jogaby, Ki kim zekat bermeli? Ol bir adam zekat bermeli ki 90 million 90 million sermaýaň eýesi bolmaly. 90 million sermaýaň eýesi bolmaly näme mana? Bir adam bolýar özi 20 mysgal gyzyly bar. 25 mysgal gyzyly bar. 30 mysgal gyzyl bar. Oňki özi gyzylyndan jüdägene bermeli. Jüdägen. O da şu 40-dan birini berýär-de. Dow 2 derset ýarym, gyzylyň hamana biriniň bar 50 mysgal gyzyly bar. 100 mysgal gyzyly bar. Şoňa meňzeş ýanda bir zenan aýryldy, bir kilo gyzyl barmyş diýýär. Hop, gyzylyň özüň aýratyn 20 mysgal bolsa, ýa 20 mysgaldan kem bolsa, o bärdäki pulluň hesap etmeklik gerekýä. Sen şu 20 mysgal gyzylyňdan 20 mysgaldan ýarym mysgal bermeli. Pula urjak bolsaň näme pul bolýar? Kyrkdan birini bermeli bolýar. Her milliondan näçe bolýar? 25 müň tm bolýar. Onsoň şu suratda bolýar. Bir adam 90 millionlyk sermaýasy bolmaly. Hamana, ferezen malan bir musulman doganymyzyň 10 mysgal gyzyly bar. Bir mukdar kümşi bar. Bir mukdar puly bar. Satjak diýip goýan zady-da bar. Şulary üýşürýär, näçe bolýar? 100 million bolýar. Indi şul adam zekat bermeli hökm etýär. Şul adam zekat bermeli hökm etýär. Onsoň şul adam zekat berjek bolsa näme bolýar? Şamana ferezen, ýagny barasyn bir taryh bellemeli lan muňa. Taryh bellemeli. Taryhyndan bir ýyl geçenden soňram Şo öwürläp şo taryhda näme sermaýaň eýesi bolsa, şondan zekat berilýär. Açyklap aýtyp beren boldy. Belli boldy ki bir musulman doganymyz hamana şo Rabiul Awwalda ýa hamana safar geçen aý, ondan öňçäki Mäherrem aý, haýsy bir aýda bir musulman doganymyz gelipdir, sermaýaň eýesi bolupdyr. Zekat bermeli sermaýaň eýesi bolupdyr. 20 mysgallyk gyzyl tapypdyr, gyzyl gyzylyň eýesi bolupdyr. Ýa 20 mysgallyk bar hem maly bolupdyr. Indi fark etmeýär, ondan kem bolsun, ondan az bolsa bermek gerekýär. Osam näme etdi, hamana diýen şo Rabiul Awwal-la. Rabiul Awwalyň başynda bir musulman doganymyz şu mygdar sermaýaň eýesi bolupdyr. Hop. Indi gelen ýyl şu taryhy gözlemeli. Gelen ýyl. Şu ýyl Rabiul Awwal gözlemeli. Näme yaparym? Hamana indi ugrady, hä men diýdi, bil adam 20 mysgal gyzylyň eýesi boldum men diýdi. Ýa 20 mysgal gyzylyň manasy sermaýasynyň eýesi boldum men diýdi. Indi ugraýar indi. Gitýär. Bir aý, iki aý, üç aý, ta onki aýa çenli arada işleýär, arada azalýar, känelýär, ýene bir zat diýýär, bular bilen işimiz ýok. Öwrüläp, eý, şu Rebiul Awwalyň hamana bäşidir, onudyr, onküsidir, şo suratda, şo taryhda ýamaşan çota urup görýärsiň. Eger sermaýaň şo 20 mysgal gyzyl mygdarça puldan azalan bolsa, bermek gerek däl. Ýok, sen işläpdirsiň, harç etdirsiň, borç etdirsiň. A sen Ýaňky günüň taryhyny dolmadan öňünçä, bäş gün öňünçä bar hamana gyzyl tapypdyrsyň. Bir aý öňünçä eneň-ataň aýrylyp mirasdan nagadar ýetipdir. Her bir myladyky ýetipdir. Hamana 20 mysgal näçe diýdik? 90 million üstde. Bu geldi bar ahym 1 milliardyň eýesi boldy. Başlany näçedi? 20 mysgal gyzylyň eýesi. Ýa şol mukdar seraň sermaýaň eýesi. Gelen ýyla çenli bu näme etdi? Man 1 milliard puluň eýesi boldy. Şu 1 milliardyň näme etmeli? 40-dan birini bermeli ýani. Pes onda kim ha, kim bermeli? Zekat bermeli. Ol bir adam ki 20 mysgal gyzylyň eýesi bolsa, ýa ondan käniň eýesi bolsa, ýa 20 mysgal gyzylyň gyýmatynyň eýesi bolsa, ýa ondan käniň eýesi bolsa. O zaman şu taryh şoň taryhy başlaýar. Gelen ýyla çenli sabr etýär. Gelen ýyl şu taryhda näme mukdar sermaýasy bar bolsa, oturyp barak çota çykýar. Gelýär baryp hesaba gelýär. Hesaba gelenden soňram eger ondan az bolsa bermek gerekýär. Ondan kän bolsa her bir mukdar kän bolan bolsun, şonda näme bolýar? Kyrkdan birini şo toparyň garyplara şo toparyň bermeli bolýar diýen. Hop, bu da üçlenji sorag. Dördünji sorag näme? Nämeden bermeli? Zekat nämeden bermeli? Hamana biriniň taraşkarysy bar, biriniň juşkarysy bar, biriniň hafarysy bar, biriniň malahym bir aňyber satýan dükany bar. Otam şoň içinde satjak diýip goýan zadyňdan bermeli. Aýtjak bolýan zadym näme diýsene? Ýani istifade etýän zatlaryňdan zekat bermek gerekýä. Minip beren maşyndan zekat ýok. Minip beren motoryndan zekat ýok. Taraşkaryň desgasyndan zekat ýok. Tükanyň içindäki ýahşaly hesaplamaly däl. Haýsy bir ýahşaly kiçikden bolsun, ulakandan bolsun, frizer bolsun, olary hesaplamaly däl. Şoňa meňzeş mizdir, aňry-bäri bak guran zatlaň bar. Olary hesaplamaly däl. Belki öz dükanyňdan öz şo baradaky ýaňky mejmuýy ki sen şo işläp kesipýärsiň-a, şol-da iş etýän zatdan desgalaň zatlaryňy kenara goýmaly, olar hesaba gelmek gerekýär. Nä mygdar pul bilen şuň sen işläp kesipýärsiň. Hamana bir musulman doganymyzyň mobil furuşysy bar. Ýa mobil sazysy bar diýeli. Mobil sazysy bar diýeli. Hop sen mobil sazysy sen şo etjek bolsaň nagadyr demir desgah gerek. Nagat demir desgah gerek. O demir desgahny hesaplamaly däl. Nä mygdar sermaýa bilen sen şi mobil sazyň manasyny edara edip duran bolsaň, alyp duň, dogrulap duň, satyp duň, da şu suratyny aýlap dursuň, şol mygdaryň içinde bar sen öz sermaýaňy gözlemeli. Eger 20 mysgal gyzylyň Sermaýaň eýesi bolsaň, onda näme etýärsiň? Sen zekat bermeli adam bolaýarsyň, gelen ýyl şo taryhda şo towrasyň, ýaňky aýdanymy edersiň. Ýok, eger ondan az bolsa, onda ol adama zekat bermek gerek diýen. Onsoň şo taýdan nämeden bermeli? Ol bir zatlar ikimiz satjak diýip goýupdyrys. Ýa işläp dus, sermaýa diýip satyp dus, alyp dus, berip dus. Şo zatlardan näme bolýar? Zekat bermek bolýar ýagny. Gyzylyň bolsa kimiňki gürrüň ýok. Şo muny işlemek gerekýär. Kümşüň bolsa bu zatlaryň muny işlemek gerekýär. Ýa puluň bar hamana, bankda bar hamana bir milliard goýapdyrsyň. 500 million goýupdyrsyň. Aý ýani hem-de goýan pulum-da, men işlämok-da diýeniň oňa ýaraşmaýar. Belki pul bolsa, ýagny soň şoň bilen gyzyl bolsa, kümüş bolsa bu zatlar işlese işlemese, o zatlar näme bolýar her ýylda şu öz ýetdigi mukdarça kyrkdan birini bermeli bolýar ýani. Hop, indi bäşinji sorag. Zekatyňy nähili hesaplamaly? Zekaty nähili hesaplamaly? Ýaňy başda gürrüňde geçdi ahym. Zekaty hesaplajak bolsaň, araby ýyldan başlamaly. Nämeden başlamaly? Araby ýyldan hesaplamaly. Hijri şemsiden bolmaly däl, hijri kamarydan bolmaly. Eý şu Muharrem, Sefer, Rabiul-Awwal, Rabiul-Sani diýersiň ahym. Şu arap aýlaryň birini bellemeli. O şemsiden bellemeli däl. O näme diýip? Çünki şemsiden biziň manaky şu arap aýymyz on gün on gün kem bolup, eger bara mundan tutmasaň 36 ýyldan 360 gün bolýar-da, her on gün on kem edip. Bir ýyl sen bizekat bolýarsyň. Düşünip bilýärmi aýdýan Bir ýyl bizekat bolýarsyň. Onsoň şo taýda musulman doganlarym zekat bermeli bolsak, başdan şoň taryhyny nämeden bellemeli? Ýaňky arabi aýdan bellemeli. Rejep aýyň on bäşi hamana. Ramazan aýyň hana ýigrimisi. Muharrem aýyň hamana ony. Her kim özi şol sermaýaň eýesi bolan günden beýläk bar ahym, şol mana arabi aýda hesap edip, şu suratynda hesaba gelmek bolýar. Hop, indi biz hamana şu Rabiul Awwal diýeli. Bir musulman doganymyz öten ýyl şu Rabiul Awwalda 20 mysgal gyzylyň eýesi bolupdyr. Ýa 20 mysgal mygdarça malyň eýesi bolupdyr. Sermaýasy bolupdyr. Gidipdir, işläpdir, zähmet çekipdir, her bir iş edipdir, mirasdan ýetipdir, hulasa şoň bilen bahaly guş tutupdyr, haýsy bir iş edipdir. Gel, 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 inälekem şu wagt bele onuň içinde-de, şu ýetmeli taryhyny ýetende näme etýär, inälekem dükendäki zatlaryň hemmesini hesap etýär. Hesap edende näme hesap etmeli? Furuş gyýmatdan hesap etmeli. Näme gyýmatdan satýarsyň? Gyýmaty harydyň urmaly däl, gyýmaty furuşyň urmaly. Näme gyýmatdan satýarsyň, şo satýan gyýmatyňdan hesaba çekmeli. Eger bir adamyň omda furuşysy bar bolsa, ýagny kültüm-kültüm berýär-de, şo kültüm berýäniň gyýmatyny hesaplamaly. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Gelin sen taryhyňy etdiň indi, hesap etjek bolýarsyň. Hop, dükanyň zadyny mal satmaklyk gyýmatyndan gurýarsyň, osam şo suratda. Hamana diýeýin-la, 500 million teň dükanyňda sermaýa barmyş diýeli. Näçe million? 500 million sermaýaň bar. Hop boldy. Osam 500 million sermaýaň gapdalynda näçe bar? 300 millionda algyň bar. Näçe boldy? 800 million boldy. O tarapdan näçe bergiň bar? 400 million. Näçe galdy? 400 million galdy dämi? Şu 400 millionyň 40-dan birini bermeli. Her milliondan 25 müň bolýar. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym, o da? Sen wagtyky gelýärsiň, zekatyňy hesaplamaly bolýarsyň, ýylyň dolupdyr, taryhyň dolupdyr, sen hesap etjek bolýarsyň, şo suratynda jynslyňy, satjak diýip goýan zatlaryňy, alyp satyp duran zatlaryňy, mobulyň mahmany on dest, bäş dest, şeý dälmi? Nagadyr baraky ýeri çarak goýup dursuň. Haýsy bir aýk alyp satýaň, arpa bolsun, bugdaý bolsun, pamyk bolsun, künji bolsun, satjak diýip goýan zadyňy Satmaklyk gyýmatdan, furuş gyýmatdan hesap etmeli. Men palança gyýmatdan aldym dä, satjak gyýmatyny hesaplamaly. Osam, pul näçe nagdyň bar? Gyzylyň näçe hamana, azagrak gyzylyň bolsa. Kümşüň näçe? Puluň näçe? Bu goýan zatlaryň näçe? Hamana ýaňy urduk-da, 500 million diýdik. Näçe algysy bar? 300 million. Näçe boldy? 800 million. Näçe bergisi bar? 400 million. Näçe galdy? 400 million. Şeýle dälmi? Şonda 400 milliona şo suratynda näme bolýar? Şoňa şu suratynda zekat bermek bolýar. Şuň gapdalynda bir gürrüňjik bar o-da. Ýaňkyny hesaba geljek-dä sen indi. Dükanyň jensini hesap etdiň. Algyň geldiň, bergiň geldiň, satjak diýip goýan zadyň geldiň, hemmesini üýşürdiň. Şu satjak diýip goýan zadyň içinde hemmesini hesap etmeli, bir zat hesap edilmeýär ýöne. O-da näme? Ýer satjak diýip goýan bolsaň. Ýer satjak diýip goýan bolsaň, şony şuň üstüne wurulmaýar. Haýsy bir gün wurulýar? Ol bir günki wur, ýagny satylan gününe. Satylan gününe sen ady bar ahym şony orta salýarsyň, onsoň o ýyl dolanda bar ahym pul bolup dursa, pul bolup durupdyr. Ýoýulsa ýoýulypdyr. Başga bir alsaň alypdyrsyň, ol öz hesaby aýra bolýar. Ýeri şoň üstüne gelipdir bar ahym hesap edilmeýär musulman doganlar. Otam. Indi bäşinji sorag şo boldy. Pes soragyň bäşinji soragyň gysgasy näme boldy? Zekat malyňy ýaňky suratynda hesap etme boldy. Altynjy sorag indi. Muny ýaň arada aýtdym ki, haçan bermeli? Ýyl dolanda bermeli. Ýyl näme hesap etmeli diýdik? Araby aýdan hesap etme bolduk. Şeýle dälmi? Araby aýdan hesap etme bolduk. Ortada ýylyň ortasynda kemelýär, azalýar. O bilen işimiz ýok. Şaý tamana ýylyň başynda 20 mysgal gyzylyň eýesi bolupdyr, ýa şol mukdar sermaýaň eýesi bolupdyr-da, ýylyň ortasynda azalsyn aslynda ondan. Şeýle dälmi? Kemelsin, o bilen işimiz ýok. Şu öwredip ýyl dolanda, şonda ýamaşan çota gelmeli, hesaba gelmeli. Eger şol mukdar sermaýa jaýynda duran bolsa, ýa köpelen bolsa berýärsiň. Ýok, eger ondan azalan bolsa, ýagny 20 mysgal gyzylyň mukdaryndan, gyýmatyndan azalan bolsa, onda zekat bermek gerek däl musulman dogan. Hop, bu da altynjy soragyň jogaby. Ýedinji soragyň gürrüňini. Kime bermeli? Zekaty kime bermeli? Zekaty zekat bermeýän adama bermeli. Zekaty zekat bermeýän adama bermeli. Bir adam mana zekat berip ýe özi şeýdemi? O şerigat boýunça baý diýilýär şoňa. Şerigat boýunça kime baý diýilýär? Bir adam iki zekat berse şoňa baý diýilýär. Oňa baý adama zekat bermek dogry däl. Oňa bir adam iki zekat berýän bolsa oňa zekat almaklyk haram küllen ýagny. Zekaty kime bermeli? Zekat bermeýän adamlara bermeli. Hamana sen tohum içinde muhtelif adamlar bar. Dogan gardaşlaň bar. Şu nöktäni bille gal göde. Öz doganyňa, öz aýal doganyňa bermeklik iki sogaby bar. Öz doganyňa, öz aýal doganyňa bermeklik iki sogaby bar. Kesekini gözlände kimi gözlemeli? Özüňkini gözlemeli başdan. Özüňkini gözlemäni, gidip o kesekide palan ýerde palan zat bar diýip bermeklik bu Hudaý Teala asyl töýjek zat däl musulman dogan. Otam şu suratynda bar ahim, Kime bermeli? Öz ýakyn gardaşlaryňa bermeli. Ýakyn gardaşlaryň içinde-de haýsy möhümrak, haýsy garybrak, haýsy horrak, şo suratynda bar, haýsy ynjyk gezip ýaşaýar. Hamana bir bir dogan gardaşyň bar hamana. Dogan gardaşyň bar, dükanjygy bar. Halka elini serip berenak, emma ondan garybrak bar. Günoňşy geçmeýärräk bar, şeý dälmi? Bu bärdäkini gözlemekden kän etýaç ýok, bu şoň öz günügoşuny görüp ýa-da ol iki aňyrda garybrak bolupdyr, näme bolýar? Şoňa bermeklik gerek inşallah taala. Onam ştada dykgat ediň öde. Kime bermeli? Garyba bermeli. Kime bermeli? Kime bermelileriniň gürrüňi şu öde. Baýlara bermeli. Ondan soňra eneňe berip başarmaýarsyň. Ataňa berip başarmaýarsyň. Kakaňa berip başarmaýarsyň. Göňe babaň, mamaň şu usulyň bar şeýle diýin. Göňe gidiňde. Şolara berip başarmaýarsyň. Etekden-de şeýle. Öz ogluňa berip başarmaýarsyň. Öz gyzyňa berip başarmaýarsyň. Gyzyň gyzyna, ogluň ogluna, agtyklyň bolýar-da. Öz usulyň bar, depeleýin. Olara berip başarmaýarsyň. Etekden öz furuat diýilýär, olara-da berip başarmaýarsyň. Pes onda zekaty kime bermeli? Garyplara bermeli. Garyplaň seni kim gözlemeli? Öz garyplaň gözlemeli. Öz dogan-gardaşyň gözlemeklik gerek ýaly. Otam ştada iki däne ýol oýnaýarlar. Iki däne ýol oýnaýarlar, zekat bermejek bolup. Garyplaň hakyny iýip ýol oýnaýarlar. Nähili ýol oýnaýarlar? Hamana bela nisbet Ha, ýani siz aýtdygym däl, Hudaý saklasyn. Bir bendeň hamana 30 mysgal gyzyly bar. Öz öýünde. Om ýyl dolanda bermeli ony. Näme etýär? Şoň hamana 30 mysgalyň 11 mysgalyň gyzyna beren kişi bolýar. Zekatdan gaçan kişi bolýar. Sen Hudaý Taalany alap bolmaýar kim? Kim alajak seni? Gyzyna beren kişi bolýar, soňra-da gyzyna alan kişi bolýar. Bu adamlar Hiç wagtda bar ahym Hudaý Tagalaň gutarylan kadym esli. Ulakan azap bar ol bir adamyň başynda keşform ýol oýnaýarlar bilýän. Sen kimi alajak bolýaň sen? Wojdan tena mahkeme isken ýaz we gazy eder. Sen wojdanyň alla başlamarsyň ahym sen. Peygamber Hudaý sen näme diýdi? Istefti kalbek we aftakul muftun. Muftile fetwa berse bersin, öz kalbyňdan fetwa eder diýipdir. Ýüregiň näme diýýär? Sen kimi alajak bolýaň? Hudaý tebarek we taala şu maly beripdir. Şu malyň muhabbeti ýürekden çykmadan çürim. Garyplara rehim-şepagat gelmeden çürim näme etdir? Hudaý taala zekaty goýupdyr bize. Üşür goýupdyr. Indi şuny bermejek bolup näme etýärler? Ýol oýnaýarlar. Görseň marahym bir mukdaryny gyzyna berip, bir mukdaryny gelnine berip, ony ýalandan hemmesi bärden şu gara zekatdan gaçjak bolýar. Musulman dogan, beýle bir zat bilen hergiz siziň malyňyz halal bolmaýar we hiç wagtda bi zekatdan siz gutarylmaýarsyňyz musulman doganym. Ondan bärde-de ýene bir ýol oýnaýarlar bar. Bi Hudaý saklasyn bela nisbet bäzen baýlaň üstünden eşdilýä görülýä dogry şony gören adamlaň özi şolara şony orta salypda me diýip pişnihat edip barahym bir al hödür eden adamlaň özlerinden eşitdim ýani. Näme etýä diýä hamana baý aga aňyrdan gelýä diýä bela nisbet hemmesi diýip aýtdygym däl belli belliler şuparym ba baý aga aňyrdan gelýä diýä Hamana 50 million zekat bilen gelýär diýýär. 100 million zekat bilen gelýär diýýär. 500 million zekat bilen gelýär. Oň oturyp-da gürrüň etýär, şeýle şeýle meň zekatym bar falan beýle şeýle bar. Ony sen şu bir mukdaryny özüň alsaň, oň bir sorak düşündirýär diýýär, oň galanyny maňa-da berseň. Oňam o-da bar ahym görseň, bar ahym bela nisbet görseň, haýsy bir mugyýeti ijtimaýyň eýesi adam, ýa ahun, ýa molla, ýa sofy, ýa her kim fark etmeýär. Şol 500 milliondan ýa 200 milliondan ýa 100 milliondan görseň Malahym bir mugdaryny özüne alan kişi bolup, çynyny alyp galýar diýýär ki, galanyny oňa beren kişi bolýar diýýär-de. Ýagny. Allah bilen kasam, ýagny nefs nagadar semripdir, şeýtan nagadar adamlaryň wujudyna barahym, ýagny barahym musellet bolupdyr, ki şeýdip özlerini aldaýarlar. Sen kimi aldajak bolýarsyň ahym seni? Sen kimi aldajak bolýarsyň? Sen garyplaryň hakyny eltipdirsiň, o taýda hüjrä beripdirsiň. Garyplaryň hakyny eltip barahym bilmeýän bir bolarymyzyň eline berip, ha, oňa-da şoför pişnahat berip, sen bir mudan özüň alyp gal. Galanyny maňa öwrüp ber diýip barahym şoför aýtmaklyk bilen hiç wagt musulman dogan zekat eda bolmaýar. Onsoň şu tarlardan galan gaty şu zatlardan gaty göwrämi çekmek gerek ýaly. Ondan sonra da şu ady ýene şu gürrüňde aýdaýyn. Oglan sorag şu. Metjide zekat bolýarmy? Metjide üşür zekat düşýärmi ýa düşenakmy? Hüjre düşýärmi ýa düşenakmy? Üşür zekat kimiň haky? Garyplaň haky. Üşür zekat garyplaň haky. Bu metjidiňkide-de, hüjreňkide-de musulman dogan. Asyl we de şul garyplara bermeli. Garyplaň haky şi. Siz bileňiz ýa Bir metjidiň hakynda, bir hüjräň hakynda ejaza berlipdir. Malahym şoňa harç etmeklige. O da haýsy metjit? Bäzem bir metjitler bolýar, kitapda gelen günüň aýtýan-da. Bir metjit bar bir obada, şu obaň adamlary garyp. Başga ýerden-de kömek-de ýok. Şu üşür dekadyndan bir zat galan gaçy dogrulamasa başga zat ýok. Metjit çykanak. Mekdep çykanak. Mekdep ýöriýenak. Bilýäňmi? Şu ýörimeýän metjitleriň hakynda, ýörimeýän mekdepleriň hakynda şolara bir ýol oýnap bermekligi ejaza beripdir. Ýol näme? Ýol şu, şo metjidiň marahym içinde zähmet çekip ýören adamlaryň içinde çyn garyp bar. Şo çyn garyba näme etýärler? Sen git metjide zat al diýýärler oňa. O gidip metjide öz pulundan zat alýar. Hamany beňkedir, demirdir, aňyrdyr, bärdir, her bir zat alýar. Onsoň millet-de näme etýär? Muňa üşür zekadyny hem berýärler. O garyp adam mana kim? Metjide zat alan adam bolýar. Bu tarapda üşür zekadyny berip, muňa beripdi, millet näme etýär? Ony bergisinden çykaran adam bolýar. Şeýle bir daraň-direň ýerde ejaza berlipdir musulman dogan. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Şeýle bir danaň diýeniňki hüjre ýörimänu, metjit ýörimänu, şu ýörimän duran ýerinde külle marahym bir oglanlar mekdep okyjak zaten. Şoňa men işler etjek bolaňda, şon ýalak ýagdaýlarda danaň diýeniň üçinde, şon ýalak ýagdaýlarda ejaza bar näme etmeklige, üç rekatdan şoňa serf etmeklige. Ýogsam dykgat ediň musulman doganlarymyz, baýlaň boýnuna Üşür zekatdan başga eýni şu üşür zekadyň parz bolşy ýaly bir zat parz. O-da näme? Dine näme kömek gerek bolsa şo farz. Hüjrä kömek gerek bolsa, metjide kömek gerek bolsa, öýlendirmäne kömek gerek bolsa, bilmeýän danyşyň okyjak okuwyna kömek gerek bolsa, haýsy bir musulmanyň gerek ýagdaýyna gerek bolup duran bolsa, baýlygyň üşür zekatyndan başga her bir mygdar ki elinden gelýär, oňa mygdar ýok ýani. Her bir mydar ki elinden gelýär, şu garyplara, şon ýaly adamlara kömekleşmek şolaryň näme? Boýnuna farz ýani. Eý şu zekatyň farz bolşy ýaly. Ondan şeýle musulman doganlarym, asyl üşüriňizi, zekatyňyzy öz garybyňyza beriň. Öz ýetimiňize beriň, öz daş-töweregiňdäkilere beriň. Ýaňky ýalyk ýagdaý hüjre, metjit daş-töweregiňde bolsa, ki ýördüp bolmandyram bolsa, iňki ýaňky aýdan gawy suratyma ýaňky suratynda, şopan bir garyby bar, Gidip metjide haryt etse, millet üşür zekatyndan şoňa beripdi, şo suratynda şoňa gonjaýyş goýupdyrlar. Ýa başga-da bir tertipler ulamalar öz tertibinde bar ahym şoňa bir rahkar şeridi goýupdyrlar. Ýöne şu duýgyny kellämize biz salmaly, ki baýlaň boýnunda zekatdan başga ulakan farz bar, o-da näme? Şu ýaňky garyplary, ýetimleri, hüjreleri, metjitleri gözlemeklik. We şuny şu suratynda alakanam şu durşuna hüjrä bermeklik, garyp-gasary gözlemeklik bar ahym bi bir ulakan bir ýalňyşlyk gynansak-da nagadar haýyrly biziň türkmen il aramyzda şuny şeýdipde bar ahym daş-töwerekdäkileri gaty ýagny bir kynçylyga oklaýarlar. Pygamber Muhammet diýýär-de, Allah tebarek we taala baýlaň malynda şygadar Ýagny hak goýupdyr üşürden zekatdan, eger şo dogry ödelse diýýär, garyp galmar diýipdir. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadym? Pygamber Hudaýam mubarek sözi-de, baýlaň malynda, üşürinde, zekadynda şu gadar Allah Teala hak goýupdyr, şu gadar baýlara mal beripdir ki, eger şol üşürlerini, zekatlaryny dogry dogrusyna bersele, ýagny ýeri günde garyp galjak ýa musulmanyň. Hudaý Teala bendelerine zulum edenak. O garyp iki garyp bolup gezip ýa horlanyp gezip ýa, o kimiň zulmy? O şo baýyň zulmy. Hudaý Teala oňa zulum eden zady ýok. Hudaý Teala ki bermesini beripdir. Berilen adamlaryna ber diýip-de aýdypdyr. Indi o bermän nu, Hudaý tebarek we taala sizi näme etýär? Liyebluwekum fima atakum. Her kim beren zadyny näme etýär Hudaý taala? Imtihan etýär musulman doganlar. Hop, on birden sorag şu, näme mukdar zekat bermeli? Zekat näme mukdar bermeli? Kyrkdan birini bermeli musulman dogan. Her bir mukdar ikiden sermaýaň bolsa, şoň kyrkdan biri. Madam näme maşyn hesap bar? Rahatja çotawrakyny getiräýmeli. Ondan bärde sada suratdan biljek bolsaň, kyrkdan bir bolanda her millionda näçe bolýar? 25 müň, 25 müň som bolýar. Şo suratdan şony garypdan hak edip barahym belli etip goýmaly. Oňküden sorag şi, ki eger bir adam. Zekatyndan berjek bolupdy ony. Zekat bermekliginde ýaňky jens beresi gelýär. Jens beresi gelýär, tüwsi bar, ýagy bar, ýene bir zady bar. Jens bermekligiň aýby ýok. Beşer dike jensiň saglam jens bolsa we garybyň-da çyn gerek zady bolsa. Bijire bolmaly däl-de, galan-gaçanyň bilen ýykan ýymranyň ýene bir zadyň üşür zekat edip bermeklik garyp-da alsa-da aljak gara çäreni tökedip aljak, beýle zat dogry däl. Çyn malyňdan, arassa malyňdan, temiz malyňdan sen tüw berseň tüw ber, ýag berseň ýag ber, gant berseň gant ber. Haýsy bir zady bar suratynda aňyrdan gelen garyplara näme etseň bolýar? Üşür zekatyndan hesaplap-da näme etseň bolýar? Suratynda jens berseň bolýar. Hom, on üçlenji sorag näme? Ondan sorag, on üçlenji sorag şi, Aýa zekaty öwden berseň bolýarmy? Zekat aman indi Rabiul Awwal şu wagt bolsa başlapdyr. Indi şu wagt aý ýylda dolupdyr, hesaba-da gelipdir indi. Biriniňkini berip sowupdyr indi. Başga bermäne bar ahym, zekaty ýok. Gelen ýylyň zekatyny öwden bermeklik dogrumy? Hawa, musulman doganym, muňda hiç bir irady ýok. Zekatyň öwden-de, gelen ýylyňkyny-da hesap edip berseň bolýar, şu suratynda. Ondan sorag. Bir adam ýer alýar. Ýa maşyn alýar, ýa motor alýar. Haýsy bir zat alýar, özünden çyým alýar. Peýdalanjak diýip alýar. Ýagny satjak diýip alan zady ýok-da. Şonda zekat barmy? Şonda zekat ýok. Öz peýdaňdan çyým alypdyr. Hamana näni bar ahym haly alyp goýupdyr. Dört-bäş däne. Kime berjek? Gyzyma berjek diýýär. Olarda zekat ýok. Şoňa meňzeş haýsy bir zady ki sen satjak diýip bar ahym mal alyp goýmadyk bolsaň, Hemişe özüň gullanjak bolýarsyň-da, şeýle dälmi? Özüň şony peýdalanjak, bularda zekat ýok ýagny haýygatynda. Elbetde, o gürrüň arada geçdi-da, gyzylyň gürrüňi aýra, hä, kümşüň gürrüňi aýra, puluň gürrüňi aýra. Ýagny bir adam şo gyzyl alýar-da, özüm dakynjak diýýär, özüm peýdalanjak, ony sen satjak diýmek gerekýär. Heminki sen gyzyl aldyň, şoň özi näme bolýar? Şondan zekat düşýär. Heminki sen kümüş alsaň, heminki ýanynda puluň bolsa, ýagny ol bankda 500 million goýan-da bolsaň, peýdalanmaýan-da bolsaň näme etýär şondan? Zekat düşýär ýagny. Ony peýdalanmaklyk ýa satjak diýip niýet etmeklik we gyzyl-kümüşiň hakynda o zatdan malahym ýagny muňa bir dahalaty ýok ýagny bir degişikli ýeri ýok ýagny. On bäşinji sorag. Bir garyp bar, ýerjagaz-da bar, iki hektar, üç hektar, dört hektar. Ýer ekýär bi. Ekip-de üşür-de berýär özi. Emma ideni ýene garyp galýar. Edafa zady ýok ýagny. Ýer ekipdir dört hektar. Bugdaýly bolupdyr. Gawy bolupdyr, ortamýana bolupdyr. Osam özi oňa muňa üşür-de beripdir. Ýöne soňram näme etdi bilýäňmi? Özi garyp galypdyr. Ýagny galan ýylyň başy aýlarynda iýer-içer dogry ýetenak. Şon ýalak adama-da näme etseň bolýar? Ýagny üşür zekatdan berseň bolýar ýagny. Muň özi üşür berýär kim diýip durmaly ýok. Dogry üşür beripdir. Emma näme soňra näme bolupdyr bilýäňmi? Garyp galypdyr. Oňa-da şo suratynda berseň bolýar ýagny. Ulan sorag, on atylan sorag näme? Hawa. Suratyndaky biri bar, ýaňky ýer alypdyr, ýurt alypdyr-da, satjak diýip goýapdyr. Satjakmyş diýip goýdy. Satylman galypdyr. Hamana şol ýer bar, hamana 300 million bolsun, 500 million bolsun-da, satjak diýip goýdy. Satjak, çyndan satjak goýdy. Ýöne şo satylmandy. Ýöne elli boş galypdyr. Ol adama zekat berseň bolýarmy? Hawa, ol adama üşür zekatdan berseň bolýar. Bu ýeri bar kimiň, ýerini satjak diýip goýupdyr bi, palança puluň sermaýaň eýesi bi diýip-de, oňa-da zekatdan bermän durmaly däl diýýär şerigat boýunça. On ýyldan sorag. O-da şi, käsi adamlaň bar, on däne treýlisi bar. On däne dähtony bar, ulakan maşynlarda. Ýa on däne taksisi bar. On ene wesilesi bar. Ohm şular işledip gelip ýer. Bilýäňmi? Hüjre gidip dörtden bäşden gidip gelip durlar. Dehton dörtden bäşden gidip gelip dur. Palança taksisi bar. Şol adamlar näme etmeli bolýar? Şol adamlaň diňe birçe däne hüjre çarh, birçe däne dehton, ulakan bar ahim, dehtonlar bar. Şu birçe däne maşyn şoň öz günüň şoňa hesap edilýär. Galany her näçe bolsun, on däne hüjre çarh bolsun, on bäş däne dehton bolsun, on bäş däne taksi bolsun, her nägadar hemana gaýyk bolsun-da gaýyk, şeýdämi? Hamana tarapyň bar 30 däne gaýygy bar diýeli. Şoň diňe bir çejigini şoň günüň şoňuna çyn hesap edilýär. Galanlaryndan hetmi zekat bermeli. Näpar zekat bermeli? Ýa şo külli on däne hüjre çarhyň, on däne dehtonyň, on bäş däne gaýygyň hemmesini pula urýar, şoň kyrkdan birini bermeli. Ýogsa-da şondan çykýan peýdaň A ýylyň ahyrynda näme bolýar? Bara şo turda zekatyny bermeli. Hamana on däne hijra çarhy bar, ýyl boýunça işläp gelipdir, o ýyldan o ýyla, ýyl dolanda hamana 5 milliard işläpdir. Ýa şoň işläninden kyrkdan birini bermeli, ýa şu külen on däne hijra çarhyň, on bäş däne gaýygyň we şoňa meňzeş bara hem palança dehtonyň hemmesiniň gyýmaty özüniň gyýmatyna urýarsyň. Düşünip bilýärmi? Agaç, şo şu dehton näme gyýmata geçjek hamana? Bu hiç çak näçe gyýmata geçjek? Şoň gyýmatyny ele getirip, şonuň näme bolýar? Kyrkdan birini bermek bolýar. On sekizinji sorag. Käs adamlaň ma puly kän pasaž bejeripdirler. Ýa, ýa fakat öý ejara etýär. Öý ejara etýär, ýani bagşa öý ejara etýän. Öý alýar, ejara bermeden çürim. On öýi bar, birini özi otyr. Galan dokuz bar, ejara berýär. Ýataryň pasažy bar, görseň bar ahim özi 150 däne wahet. Buny näme etmeli? Bizi ýeýin ýaňky ýalak. Ýaňky ýalak näme bolýar? Ýyl dolanda ýa şu pasažyň hemmesini gyýmata gurmaly, şoň kyrkdan birini bermeli. Ýa şol ejara oturan öýler bar da, ýa ejara berýän öýleri. Dilim soraşýar. Ejara berýän öýler hamana 10 däne öý bar. 9 däne ejara berýär. Şu 9 öý gyýmata gelmeli. Şoň kyrkdan birini bermeli. Ýogsam-da näme bolýar? Ýogsam-da şondan näçe sermaýa pul peýdalanýar? Ýyl boýunça şu dän galan dokuz öýden nä mygdar bar şu suratynda şondan pul taýdan peýdalanýan bolsa, şoň kyrkdan birini bermeli. O pasažda-da şoparym. Ýa külli pasažy gymata gurup kyrkdan birini berýär. Ýok, o bolmasa-da näme etýär? Ýyl boýunça pasaždan näçe gazanýan bolsa, öz çota gelmeli, şoň kyrkdan birini garyplara zatlara bermeli musulman doganym. Otam, on dokuzynjy gürrüň näme? Algyň bar-da seň indi. Ýyl boýunça geldiň, algyň bar. Algyňda urduň indi. Algyň önmändir heniz. Ýöne önjek ýöne. Algyň bar, önjek. Önjek algyň hakynda zekatyny iki ýol bar. Ýa öňünden berip başarýarsyň, ýogsa men şu bermeli, men şo berýän-de diýýär. Hesaba gelýär, hemen berip goýberýär. Ýogsa-da gelen gün berýärsiň. Ikisine-de ejaza bar, näme etseň edamaly. Düşündirip bilmez ýa zadymy. Algyň bar, algyň bolmaklyk bilen näme näme bolmaýan bilýärsiňmi? Gelmän o heniz 300 müň tümen, 1 million 500 zamana 500 müň tümen falança algym bar. 5 million, 10 million. Gelip dur ýöne, ýyl boýunça gidip gelip duran zat. Öňünden berseň beramaly, ýogamda näme bolýar? Sortda gelende de berseň bolýar. Bu da bir gürrüň. 20-nji gürrüň näme? Nagadar algylaňma, Ke, asy öwrülmeýä. On million alyp gidipdir, nirä gideligi-de belli däl. Ol algynyňky gidipdir, öwrüp gelmeýä, olaryň zekaty ýok, ýagny. Tanamaniki öwrüp gelýänçä, öwrüp geljek ýa-da, bilýäňmi? Öwrüp gelse ýaňky gürrüň. Hamana bir siz algylaň bolýar-da, hamana bäş ýyl bäri bermän diýýä. On ýyl bäri bermän diýýä. Şo berjek, berjek, berjek bar ahym, düýäň gurugy ýere ýetenak, berenak. Şo berýänçä öwünden berjek dursaň ejaza. Gelinine-de berjek bolsaň hemme näme edýärsiň çota urýarsyň şo dogrusynda berýärsiň. Emma bir sip algylanma küle gidipdir-de öwrülenak ol yzyna. Şo giç şo giç bolupdyr şeýdämi? Şon ýalak ýa-da näme bolýar? Şon ýalak ýagdaýlarda zekat oň boýnuna külden şoň hakynda sowulýar ýani. Ha bir zatlar zehnime gelip gitýär ýene bir aýdajak bolup aýdajak bolup gürrüňim boldy. Belkem Alla öwrüp gelsin. Ýene bir gürrüň bar wada. Zekat bereňde, ha, aýtmaklyk, men, men walla meň zekatymdan diýmeklik şert däl ýagny. Niýetiňde şo zekat bolsa şo boldy. Niýetiňde şo üşür bolsa boldy ýagny. Hetmi meň zekatymdan, meň üşürimden diýip oňa aýtmaklyk zerur däl. Elbetde ulamalaryň bir aýdan gürrüňi bar. Nefil sadakalaňy bildirmän berseň gowy. A sen kimiň berenini bilmesin tarap. Emma üşüriň zekatyň bildirseň gowy diýýär. Üşür zekatymdan diýip-de aýtmak gowy diýýär. Näme diýip? Ýok, töhmet bar-da, palan baý zekatyny berenak diýen gürrüň bar. Üşürini çykanak diýen gürrüň bar. Şo töhmetden gaçmadan üçin näme näme etseň gowy? Şony aýtsaň gowy diýýär. Emma bir wagt bolýar, sen dostuň, ýaryň, garyplygyň bilýäň, hemsaýaň, utandyrasyň gelmeýär. Oňa berýäň bereňde. Ýöne bereňde näme? Şoňa aýtmaýarsyň. Aýtmasynyň aýby ýok. Ýöne ýürekden näme niýet etmeli? Üşür diýmeli ýa zekat diýip niýet etmeli. Bir wagt bolýar beripdirsiň-da. Niýet etmän beripdirsiň. Beripdirsiň garyba niýet etmän beripdirsiň. Ýadyndan çykarypdyr. Wiý, men muňa berdim, niýet etmedim. Eger şo mal garybyň elinde bolsa bar ahym, onda näme bolýar? Niýet etseň bolýar. Eger garyp alan bolsa, ýoýan bolsa, ondan soň oňa niýet etip bolmaýar, ýamaşadan şony şo suratynda bermek bolýar. Hop, tagryban meň dogrusy şi öňräkden bäri üýşüren gürrüňlem şularyň hakynda bar, ahym sowulyp bardy. Başda-da musulman doganlarym bir hop şerigat boýunça hulasa bi ýatan gürrüňler kän soramaly zatlar porum-porum ýagdaýlar bolýar-da şeýdämi? O ýagdaýlar inşallah taala biz ulamalarymyzdan zatlarymyzdan sorap inşallah taala almaklygymyz gerek. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.